Salam hocam, goýmusyňyz? Şu wagt barlygy diýen öz kanalymda efir gidýärmi? Salam milletler. Kanalymda näme gidip dur bilmek isleýän. Şu wagt näme geçirýän? Sine geçirýän watandaşlar. 3 wagtda hem Facebook'ta hem Twitter'da hem YouTube'da. Näme gatda salam nurdogan ýetdiňiz YouTube'daky ilişler. Şu wagt hem Twitter'da premo efir gidip dur. Hem YouTube'da hem Facebook'ta 3-den bir wada berip otýaryn. Bolar synak häzirlikçe gelmek isleýänleri barjak birim. Facebook'ta men görülmedim bir hilet. Facebook'ta nähil görmeli? Tamam. Facebook'ta da gidip vatandaşlar. Restream söylen 3 yerde şu wagt gün efir. Alyp baryp otýar hem Twitter hem YouTube'da. Vatandaşlar hemmeňize salam ýene bir sapar. Aýtmak isleýän zadym şu gün akşam saat 21:00 Halmat Söýünowyň gyzy Şährawul Söýünow bilen biziň gepleşigimiz bolar. Ses oňat gelýän bu arada, şonam bir barlaýyn watandaşlar. Sesim oňat gelýärmi? Watan oğlu salam, salam. Salam. Toprak Karadaşoğuz. Sesim oňat gelýän watandaşlar. Şu gün akşam 21:00 şu gepleşik bolar nähip bolsa. Olam şu mikrofonu bärik taktım da şoň üçin dogry çatdymmy diýip barlaýan. Şolary gün efir bolar. Saat 21:00 näsip bolsa garaşýas hemmäňizi. Baram başga da käbir gepleşiklerim bolar. Vatandaşlar onu häzirlikçe aýtmaýyn, onam efire çykanda görersiňiz. Meniň ne ýetirmek isleýän zadym Türkmenistanyň içinde häzir maşgalam, gelinim, çagalarym, iki oğlum, bir gyzym bar. Günne soraýarlar. Günne kaka biz haçan geleriz, haçan bararys diýerler. Şu taýdan men size ýetireýin onu. Ýiberen seslerini. Juda kyn. Kaka, sen tursa haçan bilýär bizi. Kaka, haçan bilýär. Sen tursa bizi görürsüňiz gelýärse. Allo. Görüşmek ýaly. Maşgalamyzam şu wagt hemmäňiň aladasy duş bilmegimiz. Men elbetde nämäde uğratdym sesi. Hat uğratdym Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçihanasyna, Aşgabatdaky ilçihanasyna, Birleşen Milletler Guramasynyň ofisine, Aşgabatdaky
Yine Angliýanyň, Britaniýanyň pasoslukna uğratdym. Ýalňyşmasam ya Fransiýanka ya Germaniýanka da uğratdym. Bir 3-4 ýerik uğratdym ingilisçe ýüzlenme hat bilen. Birini sawr edip bilemzok, kömek edin. Maşgalam Türkmenistanyň içinde. Ýene bir gepleşigi size diňledeýin watandaşlar. Şuun nime jaň etdik? Konsulluğu nime Türkmenistanyň aeroportun nimesine kassadaky oturany biletler satynşyk barada näme täzelik bar diýip onam diňledeýin size. Salam ayalon, goýmasaňyz. Bir Türkiýede da bilet satyp başladym karay okuwçylara raýatlaryny. Arasynda çykýanlara we olar näme çykmaly şo daşary işleriň üstüne çykmaly gerek şolary. Arasynda çatyrly reisler bolýar. Anlardan gelýän reisler bolýar, onu edip bizden gitýän ýok. Anlardan ýene gelýän. Anlaryň pasaportlar, ardan bolýar. Atak çatyrla min bolana wa siz satýanda oňa işlet. Ýok, bizden çatyrly bilemem bäň pasaportlar ýa-da men bilmedim da edip bizden uçýan ýok diýen ýa-da. Ýa öýle ýolda raýat, şeýle raýat beýramçylar. Ne anlatıda durmuş açıkçası çağırdılar dağlarlar. Ama şolar uçtu edil ondan sonra reis olan ülem oldu. Bor ayarlan bolýar sağ olun. Sağ olun. Görüşüňiz ýaly. Türkmenistanaky awakatsa şu jaňa denýerimiz. Haýsy nirde kajaň edenim aýda oturmaýyn. Bu aýallyganyň günäsi ýok. Bir Türkmenistanda bir da ses çykarýan, bir da uradýan golünder o telefona jogap berenim kötäp başlaýarlar bu. Türkmenistanyň elinden gelen zatdyň şol kösemek maşgalalaryň ejid ýerinden ok, adamlaryň ejid ýerinden olmak, namat, bigaýrat. Şoň üçin şu konsullukda bolan waka üçin şu taýdaky oglanlarymyzyň maşgalalaryna azar berdiler. Aslına sesen azar beresin gelýän bolsa şol Şerali Sadykowyň ýagny Sadyk Kargonyň iş ýerleri we üstüne toplalanlaryň maşgalalaryna azar bermeli. Ina şu adam sud prosesi nisip bolsa basyn başlar, arşikaýat edildi. Konsullugyň üstünden hem şo taýdaky bize bir üstüne toplanan oglanlaryň we şu üstüne toplanan oglanlaryň üstüne de hiç ile görmedik ýalak bolup gezip görün şo taýynyň polisiýa karakolunyň üstünden arşikaýat edildi. Sebäp diýsen o taýda bir giden waka gidip dur, Yeşilköýüň şol konsullugyň töweregiňde o taýda üýüşüp topuluşup uruşup durlar, taýda topuluşup uruşup durlar, telefon alyp durlar, birini mindirip alyp gaçyp durlar. Bu zatlardan hiç habar ýok polisiýa. Yani polisiýa da gün diýmek konsullugyň bir aýratyn bir haýyşdy ýönetmejegi belli zat. Näme kirli işler bar bolsa, muň üstüne arz edildi. Görürsen adalet niraçenligi diýär. Ýöne bir giden waka bolýar, hatda dozolanmaz polisiýa barwam, şo taýda karakola barwam, näme ýertdiler, näme etdiler diýene de onuň düşünürşini alyp iş gozgamadylar. Bu zatlarym ýazyldy, arşikaýat edildi watandaşlar.
görüşüňiz ýaly şolar ýaly wakalar bolanda da gidip ýene urulan tarafa, ýani postradawşy diýilýär-de, ejir çekene alar berdiler-de, ejir çekdirene derler. Diýmek, bu zatlaryň eliniň içinde Türkmenistan hökümeti bar, ýöne hökümetiniň hem içinde men düşünemokda, ýani hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow. Ýani bu zat bolup dur, jenaýat işleri gulluk edip dur, Daşary işler ministrligi redif edip dur. Bu zatlara göz yumup durlar. Ýani siziň hem habaryňyz ýokmy? Eger habaryňyz ýok bolsa, ha men aýdyp otyryn barynja ellen, barynja agzdan Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi näme üçin şu zatlara göz yumýar? Näme üçin siz Daşary işler ministri Reşit Meredow'a göz yumanyny üçin berkäňçi bolan edeňiz? Näme üçin Reşit Meredow'a bular ýazatlara mümkinçilik berdirýäňiz? Ýurdu kim dolandyrýar? Daşary işler ministrligimi ýa-da prezident dolandyrýarmy? Näme üçin bu zatlara göz yumulýar? Ýani eger siz arkada diýilýän bolsa, siz hem şol atdan belli ki garşylyk görkeňiz, şol tutulmagyny özüňizden buýsanýaňyz. Eger buýsanýan bolsaňyz, halkam size arkada diýip duran bolsa, siz halka eýe çykmalymy, hormatly prezidentimiz? Siz halka eýe çykjak bolsaňyz, ilki bilen öz töwereňizdäki şol bolýan jenaýatçylyk işleriň üstünde bir halka düşündürüş geçilmeliämi bolmanyna? Reşit Meredow Daşary işler ministrligine çäre görmeliämisiz? Ya Daşary işler ministrliginiň habary ýokmy bu zatlardan? Bar. Konsullukda bolýan zatlar beýanyň Cumhuriyet gazetine çen çykdy. Käbir telewiziýalara da çykdy. Inha biz sosial mediadan geyirip görüň berdik. Siz mundan öňkü bolýan wakalarda habardarda bar habaryňyz ýokmy? Ýani çäre görüň. Ejir çekene däl, ejir çekdirene görüň. Haýyş, ýani buyruk berem zok. Eger bir ýurdun prezidenti bolsaňyz, elbetde prezidenti bolan üçin siziň bolmana seňiz bar. Prezident bolanyňyz üçin. Ýöne näme üçindir? Daşary işler ministrligine Reşit Meredow'a hiç ýyl çäre görülenok. Şu wagda çenni Türkmen Washington döwründen bäri oturan Reşit Meredow bilemok näçinji ýylda geldi wezipe ýöne men bilýänim özüm gitçik gelmem şu Reşit Meredow'dy Daşary işler ministrligi. Näme üçin bir gedegin berkäňji alanok şol adam? Şol adam diýen sebäp diýsen biziň halkymyza eýe çykmaýan Daşary işler ministrligine meniň hiç ýyl tyýlygym ýok. Eger halkymyza eýe çykmaýan bolsalar. Näde daşary ýurtlarda giden raýatlar konsullugyň öňünde kösenişip berler. Kimiň günäsi bilen? Öz etmeli işini etmeýän konsulluklar sebäpli. Olar şol işi kimiň eline? Daşary işler ministrligiň eline. Inha men näçe gedek arda ýazdyk Türkmenistandan meniň maşgalam çağalarym tarapyndan. Arda ýazyldy. Daşary işler ministrligine. Men Türkiýe iýberiň biz çağalarymyz biz ejesi kakasyny göresi gelýär. Mana ýa sesini uratdym, dinletdim size. Ýa kim jogap bermeli? Eger olar hiç ýyl jogap bermeýän bolsa, hatta hiç ýyl jogap bermeýän bolsa, halk gaty kynýagdaýda durşubat. Maşgalalar daga otýur. Eger bir ýurtda maşgalalar dagaýan bolsa, ýurdam dagaýandyr. Ýatdan çykarma. Daşary ýurtdaky ýylleşdirmeden köpüsi hojalyklar öz dilini ýatdan çykaryp uradylar. Öz dilini, ene dili, türkmen dilini ýatdan çykaryp uradylar. Çağalary hemmesi Türkiýede ýaşaýanlar türkçe gepleýär, Amerikada ýaşaýanlar ingilisçe gepleýär, Russiýada ýaşaýanlar rusça gepleýär. Haýsy bulan türkmen dili gepleýär? Bulan ýene 10 ýyldan, 10 ýaşyldan türkmençäni bilmeýär bular. Assimiliasiýa şu bolanokmy? Hani siziň Milli Howpsuzlyk Komitetiňiz nirä edýär bu zatlara seredenokmy? Gaýtam kim urşdy, kim näme etdi, üstünlük apýar. Kim näme efirde görüldi, näme üçin gördüň, YouTube'da bu zady. Görseňiz hem görmeseňiz hem indi bu zatlar durmaýar. Täbini 20-nji asyrda ýaşar, tehnologiýanyň üstünde geçipdir. Siz näseňiz hem bu zatlaryň öňüni aly bilmeýäňiz. Ha bugun Nur Muhammed gepler, başga gün başga bir gepler. Ýöne bu zatlar durmaýar. Üstesine Türkmenistana ýazyp otyr ýylleşdirmez. Adamlar gyrlyp dur. Virus sebäpli. Günne ýüzlerçe adam ýok bolýar diýe.
Ya şu zatları açıp görkezäýeňizde biz sizi tankitlejek aladamyz ýok. Virus bir dünýäň başyna gelen kesel. Ýöne sizin bunu gizläp saklamaňyz we hiç zat ýok ýaly ma özüňiz bilinýärde maskasyz gezmeňiz. Halkada zor bilen maska taktyrmaňyz. Şo spektaklaryňyza garşy biz. Näme üçin spektakl oýnaýaňyz? Näme üçin şu zatlar halk bilmäge haky ýok? Näme üçin gizlejek bolýaňyz şu zatlary? Salam, Nuri Bidar bolup şu saçma Türkmenistan kanunlarından girsen girip bolanok, çıksan çıkıp bolanok diye. Cennet. Gaty dogry aýdýaňyz. Yumup oturuversin bundan beter bolur diye. Halkymyz sada, halkymyz gaty sada hakykatdan. Meni bu sada diýen beýdaýmalysyňyz, halky beýdip bir gözüni çykaraýmalysyňyz. Bu halkdan näme ýamanlyk gördüňiz? Şu wada çenne kim gelse öwüp arşa galdyrdylar ahyryn. Näme ýamanlyk gördüňiz bu halkdan? Şuna çenne bidem sabredik gezdik, ýalňyşlyklar görmän dursun, görüp dur. Ýöne bolly bestir diýip birini hakykatlar aýdyp başladyk. Näme üçin bu halkda aryňyz bar ýaly? Yani Hitlerem, Adolf Hitlerem öz Nemis halkyny şolar ýaly faşist diktatorem bolsa öz halkyny gyrmandyr. Siz näme üçin 100 miňlerçe raýatlar daşary ýurtda galdylar, heni-de ýap saklaýaňyz. Koronavirus bar eken anha gyrlyp dura, bizi eşitip dursa garnaşlardan her kim aýdyp dura. Bar eken koronavirus, näme üçin ýapýaňyz ýollar heni-de? Hawa ýollar ýapyp sakkanyň bilen indi şol has gowetdiň bolýam, gaýtam ozal bir problemasyň bolany iki problem etdiňiz. Öýüne barjak, öýüne barsyn, geljek gelsin, näme üçin ýollar ýapýaňyz heni-de çenni? Türkmenistan häzir 150 sany Türkde durmuşa çykan aýallar Türkmen pasporty ýa-da daşary pasport familiýalaryny adamsynyň familiýasyna geçirdip inni 2 ýyl bäri türk adamsynyň ýanyna ýiberen oklar. Ana özbek halkyna zagran pasport berip otyr, bizim konsulstwo işe ýaranyp gün bolsunlar işinden boş aýry galyp otyrlar diye. Nuram halkyň özünden hem bar hiç ýyl sesini çykaran oklar, depelerine taýak döwselerim diye. Şahin. Gurbanoğlu bar zatdan habary bar, gaty gowy bilýär. Bar zady şol Gurbanoğlu täýäpli diýer. Mene dogry maýsam näme diýjegimi bilemok. Vatandaşlar bir tankit edýänleri we istersine bir giden halkyň arasynda burnuň elleseň narkoman diýip oturan aň düşünjesi pes. Gulagyň elleseň ker bolýam kagonsaň, gözüňi elleseň kör bolarsyň bak. Kör diýip çykarjaklarym ka, ol gözüň aşağı otýar diýip. Neyse vatandaşlar, şonu ýalyrak häzirki efir gaty uzak däl. Aýtjak zatlarym şundan ibaret. Emmeňize minnetdar. Şu wagt 3 kanaldan efir gidip dur. Restreaming bilen Facebook, YouTube ve Twitter üstünden. Daşary ýurtdaky illeşlermede de bir zat aýtmakçy, esasen Amerikada, Ýewropada, has demokratik döwletlerde ýaşaýan illeşlerimiz. Siz biraz gymyrlan ahyryn, siz biraz gymyrlan. Men bilýän siziň köpüňiz daşary ýurtlardan bir güç gelip Türkmenistanyň düýtmegine garaşýaňyz. Ýani Amerika bolup biler, Ýewropa parlamentden bolup biler, olar sanksiýa girdip, zat edip, Birleşen Milletler Guramasy agy birleşip zat edip Türkmenistanyň gysmagyna garaşýaňyz. Düş görýäňizmi, näme siz? Düş görmäň ahyryn. Olar eger sen bir zadyň düýtmegini isteseler, azda känne özlerine peýda boljak bolsa ederler. Olar häzir şeýle de Türkmenistan hökümetinden alyp otyrlar öz peýdasyny. Näme üçin bir zat ýetkeçek bolsunlar? Ýöne biz şolar işlemän duran prosesi halk bolup işletmeli. Şoň üçin halk köpçüliginiň goşulmagy gerek. Eger halk köpçüligi eger şu zatlary bir ayağa alyp görkese, näýleligini görkese, şonu olar wynuzdan biziň tarapymyzda durup görüşmeli bolýarlar. Şoňa çenni halky dymy otyrka, men näme üçin goşulaýyn diýen pikirde gedýärler olar.
ekrandan asuda diýip görkezýärler. Olaram şonu görýärler, şonu bilýärler häzirlikçe. Ýa-da bilen kişi bolýarlar. Sebäp diýsen ekrandan görkezlen arkada şöhrat, aýdymlar, tanslar, sazlar. Ol sen türkmen halky üçin berilen o bolmanam ol efirler. Ol efirler şol daşarutdaky seredip oturanlara görkezilýär. Ina biziň ýurdumyzda asuda, gülýärli, hiç keselem ýok, näme ýok. Emmese maskasızdyr telewizordakylar. Ýöne şeýle däldigini görkezmek biziň elimizde ahyry. Şeýle däldigini görkezjek bolsaňyz sizem halk köpçüligi birazjyk oýanyň gymyllaň. Siziň näme göwek ganyňyz daman ýerine şeýip kesip gaýdan näsiňiz-de? Omukly ýapan näsiňiz-de ýyzyňyz Türkmenistan. Yapsaňyz ýere gitjeksen garnaşlaň şo taýda olara nebisiňiz aranokmy? Has demokratik döwletlerde ýaşaýan, özlerini akylly saýyp gören, akylly smoklar. Bagyşlaň ol şeý diýmeli bolýar size. Şu wagt kun göreşeňiz Etir kun Türkmenistan düzelse barmana bilersiňiz gezmäne, gezelenjetmäne, baryp gazanan pullaňyzy sowmana bararsyňyz. Binamyz bolup barjakmysyňyz? Hiç ýyly hiç zat etmän görüşmedik adamlar hökmünde. Hawa şu wagt Türkmenistan has kyn ýagdaýda, halky kyn ýagdaýda. Siz has demokratik has bu ýurtda ýaşaýaňyz. Hawa şu wagda Amerikan, Ýewropan gaýmanyň, soň Türkistan düzelse de Türkmenistanyň gaýmanyny ýyjek. Siz şolar ýaly akylly, bizem şolar ýaly samsyk bolan düşünşüler, şolar ýaly günne geçip ýörsiňiz. Näme men mysal üçin ýokary bilim diplomam bar, menem gidip bilýän Ýewropa, menem gidip bilýän Amerikasyna. Ýöne maňa gerek gel, maňa watanym gerek. Garaz efiriň şundan ibaret watandaşlar. Gaýrat ediň. Etir kun Türkmenistana barmalysyňyz, şonu ýatdan çykarma. Ve men käp tanıyan klassdaşlarym bar, dostlarym bar. Hemmesine de diýdim şonu. Soňam barmaň diýdim. Eger şu wagt görüşmejek bolsaňyz, soňam Türkmenistana da barmaň diýdim. Barsaňyzdan binamyz bolup baryň diýdim. Hiç zat Türkmenistan kyn ýagdaýda da baýdagymyz ýerde ýatyrka görüşmän, has demokratik ýurtda ýaşabam, maşgalasy bilen ýaşabam, çağlar bilen ýaşabam. Hiç zat çöp ýaljak bir goşant goşmandygyň üçin meniň gözümde binamyz bolup görünürsiňiz. Meniň gözümde şeýle bolur, meni tanıyan dostum üçin diýen. Bir gaýrat ediň, bir zadyň ütgenmegini isleýän bolsaň, halk köpçüligi gerek, intelligensiýa öňe düşmeli. Birazjyk iňizde bilimli, ýokary bilimli, töweleme Twitter'da zatda ýazýanja sözler, pikirleňiz, umly sözleňiz, töweleme internet açsaňyz, baryňyz professor, baryňyz filosof. Gaýrat ediň, daşarutdaky ýyleşdirmez. Sizdenem gerek goşant, şonu bilme, şonu esasy biliň. Biz bilmeýän aýdamyz o käbirdatlary. Agzyr däl biz, keskin gylyç bilýän. Sebäp diýseň her kim öz bähwidi bilen gezip ýör. İşleýänem, eklenjedýänem diňe öz bähwidini bilýär. Diňe öz bähwidini bilýär. Şoň üçinem bizde öňe düşdik ýok watandaşlar. Ýewropada 3000-5000 dolar aýlyk alyp beren Türkmenistany ýyleşdirmemiz bar. Ha derine gaçdyk. Gollaw bereýin, kömek edeýin dinoklar. Ol eşekde ýüküm ýok, ölse habarym ýokdan gezip ýörler. Giden biznesmenlerimiz var. Hiç niňem piňine däl. 1 milyon dolar wagtsa şonu men nädip 3 milyon dolar ederni gaýga ada basyp ýörler. Biz bolýan ha ýyleşdirmeden uğraýan pullary bilen sag bolsun günümizi görüp ýörüs. Köp sag bolun hemmäňize de maňa ýa-da dostlaryma şeýdip bolup berip eýtýändiňiz üçin hemmäňize minnetdar. Görünýän, görünmeýän gahrmanlarsyňyz sizler hemmäňiz.
Akşam saat 21:00'da Sährawul Süýünowa bilen käbir meseleler barada efirlerimiz boljakdyr. Hemmeňe de garaşýas. Köp sag boluň onda häzirlikçe. Salykda görüşelim.